Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Allah Teala towfik berse, Arazaň ahyrky 10 güni. Nebi Huda sallallahu aleyhi ve sellemiň ahyrky 10 güni cehennemiň odundan nejat diýip buşluk beripdir. Awalky 10 güni rahmaty. Şu taýdan görýäň Allahyň rahmatyna duş bolup gelmeýän adamlar da mesjide gelýärler. Ikilenji 10 güni Allah Teala magfyraty diýipdir. We üçlenji 10 güni cehennemiň odundan nejat diýipdir. Şu buşluklaryň hemmesi ol bir musulmanyň hakynda keçen Hudaý diýip beren bolsun. Bir adam hamana aýallygynyň hakyny iýip gezip ýör, mirasda. Nänesiniň gewine degip gezip ýör. Nahak. Aýalyna zulm edip gezip ýör. Nahak. Adamsyna nafarman bolup gezip ýör. Bijehet. Şoňa meňzeş atly suratynda günäkärçilik aýdym-saz, gyjak dutar bilen gezip ýör. Ýagny atly suratynda günä bilen ýaşap beren musulmanyň hakynda şu ýaňky buşluklar ýok. Belki şu buşluklar çyn imanly erkek zenanyň hakynda. Çyn Hudaýa görä boljak köp beren adamlar hakynda. Ol adam iki iýen logmasy halal däl, ol adama o gitmeli üçe toba etmeli bu zatlardan. Ozam şu arada indi öwde aýtba. Allah Taala sagman etse bu at bu bahaçylykda bilen. Ozam bi seýleki üstüne geldi. O şu bir noktany tabşyrmaklyk gerek. O da şi bir zat ýoň bolup barýar. Ki şo ýoň bolan zatda gynansak-da sogap tapmak kyn bolar. O da näme? Şi ýoň bolup barýar ki her öýde aýt güni sufrany doldurmalydan. Sufrany doldurmalydan. Barda bolsa doldurmalydan, ýokda bolsa doldurmalydan. Hulasa her ýerini tapyp doldurmalydan. Şom şony doldurylmasa sufrany şony bir form bir esas kembud edip, utanç edip, Şoň hakynda barahym basylyp, şony haýyr-heläk doldurjak bolup beripdi arahym, biziň aramyzda şu ýoň bolup barýar. Ýogsam gadym biz ýumruk galyk oglan kak biz aýda öýlenerdik, aýagymyzda bir täze dem paýy, gije-de şony ýorganda geýip ýatardyk ýöne. Gije ertir aýt diýlende, aýagymyzda dem paýyň gije geýip ýatardyk ýorgan üstünde. Gadym türkmen balak bir däne erekgil, o tomsa düşerdi biz oglan wagtymyz, şonda düşdi. Ertir-de barahym hemme kişi aýlanardyk. Näme berseler, näme iýseler, ýamaly, näme berseler, beramaly, bir palan diýen gürrüň ýokdy. Osam bolsa indi bir adam barymy, bary goý sufrany ýazsyn. Emma şuny eger üç zady sada raýat etmeli. Şol ýazmaklykda, şol etmeklikde bir tekellüf etmeliler. Ýani ýoguňmy ýok ýerden bar etjek bolup, gard edip, gawul edip, adamyň harja goýup, özüň bergä goýup, Nesgä galyp, ertir günde baryp tükänçä betgol bolup, ýene bir zat tekellüf edip, şuň garaz ýok ýerden bar etjek bolup etmekligiň özi ynsany günäkärçilige mubtala etýär. Şu dogry däl. Ikilenjiden etýän işinde ryýa bolmasyn. Baryňmy? Tekellüfiň-de ýok, baryň-da sen garyplyk etsin meň öýümden iýsin, göz üçin etmeli däl. Diňe Hudaý üçin etmeli. Allah razy bolsun, gelene sadaka şi. Halk meni öwsün öwmesin, halk tursan ýazypdyr diýsin diýmesin, halk yzyndan malaky bir ýagşy gürrüň aýtsyn aýtmasyn, o zatdan işim ýok. Diňe men Allah razy bolsun diýip etse, göz üçin bolmasa munda-da bir irat ýok. Üçünji şonda israf bolmaly däl. Ýani bir dökan saçan bolmaly däl. Hudaý ta saňa nygmat beripdir, şol nygmaty gadyr bilmeklik gerek. Ha, sen zaman şu nagadyr da häkilerde bolýar-da sen Gaza galýar, bilýän gaza galýar. Onça gazany görseň şo durşuna aşgalany oýup gör. Näme beýtýärsiň? Ýok, biziň öýümizde diýýär, galan zat iýilmeýär. Sen galan zat iýmeýän sen şo gadym türkmen näme sen näme parsdan suw içip gezip ýördiň? Gijende bir watan şeker çörek bilen çakyr çakyr çakyrdan çörek çöker, çörek çöker bilen ýa şeker çörek bilen garny doýýardy. Eşek bilen ne giden o gürgenden malaky gurrukdan suw çekýärdiň. Şo türkmen sen sen bu gün şu kadar mes bolup durdyň, Ki galan nahar iýjek ýa bolup diýýär. Onda galan nahar näme irady bar näme? Tä süýjüräk-de bolýar. Şeýdem? Süýjüräk-de bolýar galan nahar. Hasa azyk iýseň ki her bir az süýji bolýar. Osam aýtjak bolýanym bolsa şi inäle kim öwde aýt. Barly adam ýatsyn sufrasyny israf etmesin. Riýa çeşmem çeşmi bolmasyn. Tekellüf-de bolmasyn. Baryň ýazmaklyk gerek-de. Baryňa sen nägadar ki baryň bolsa Şol mugdar ýazmaklyk gerek. Inşallah şoň hakynda hemmet edeýliň, gaýrat edeýliň. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.